Ine şu videony görün vatandaşlar, şu 30 sekundluň aldy. Kalan adamlar dün bir saç bolýa. Avtobus oturyň bolýan zat. Şoförler ýaşly adamlar alynoklar avtobusa. Tipa näme tölen oklamış ondan men hayran alan şu apşy adamlara. Adam pul bermese avtobusa значит kara adamlar almadan pa. Size de şan yarap ýagdaý bolma adamlar. Ine şun ýaly Türkmenistanda garrylara, maýyplara hormat goýulmaýan bolsa, şol Türkmenistanyň ýaşalmaýan ýere öwrülip barýandygyny aňladýar. Ýani hiç kime hormat goýulmaýar, iteşek ýalyp bir-birege hormat tyýlagy ýok. Hemme zat diňe pula çödülýär. Ýaşajak bolsaň taşjakçy bolmaly. Umuman kim güýçli bolsa şo ýaşap bilýär. Näder diýerler maňa ýazarlar aşakdan ay puluň bolsa Türkmenistanda ýaşap bolýar. Türkmenistanda diňe pulu bar adam ýaşamaly däl. Garrylarym ýaşamaly, maýyplarym ýaşamaly. Hökümet şolara şol iýjek içjegini, biram awtobusa minjek puluny, biram geýjegini mugut bermeli şolara. Hökümetiň şoňa güýji bar. Meselem Türkiýede awtobusa minýän maýyplardan, o emekli, pensiýa çykan adamlardan pul alanoklar. Alýanam o da bir seherçejik bir adaçyk alýar. Beýleklere görä. Onam şo garrylaryň özi berse berýär, bermese bermänem düşkü diýerler. Biziň ýurdumyz ine şu haramzadalaryň saýasynda şo derejeye ýetdi. Ýogdan biziň ýurdumyzam gowdy. 2016-njy ýyla çeldi. 2016-da dollaryň bahasy uçmana başlady. Ana şunýaly ýagdaýlar biziň başymyza gelip durny. Şükür edip oturduk da, Hudaýa şükür edip oturduk ine. Netije garryňda da syýlag ýok, maýygyňda da syýlag ýok. Bir-birege de syýlag ýok. Sokup aldap kaçıp gitmäni hiç tatça görenok bir-birlerini. Dünýäde ýakasy gaýşly. Ana biz nirlerik bardyk. Ýene de şükür edip oturuň, uruşa barýas. Ýene şükür etsek. Şonuň üçin her kim gürläp sesini çykaryp şu zatlary parahatçylykly ýol bilen çözmeli. Bir-birege goldaw bermeli, bir-birege kömek etmeli. Bir-biregiň sesi bolmaly. Biz gater we pes derejelere bir biinsap, ahlaksyz, binamyz, bihaýa adamlar bolup barýas. Egerde hemme zata şükür edip otursak, gorkup otursak, şonuň üçin biz azaçyk bir gürlemeli, bir azaçyk hereket etmeli. Sag bolun.